Gündoğur Ukrainanyň Vuhlehirsk şäherinde ortaýatçy separatistler Grad raketa sistemasyndan odaşdylar. Ok atyşygy bet etmek boýunça diplomatik tagalalara garamazdan hökümet güýçlerine garşy harby operasiýalar 8 fevralda hem dowam etdi. Vuhlehirsk soňky hepdelerde hökümet güýçleriniň güýçli ok astyna düşen ýeri bolan Debaltsevo şäheriniň golaýynda ýerleşýär. 29 fevralda Ukrainanyň harbiýleri Vuhlehirskdan ýyda çekilenligini we soňky töweşler zerarly şähere uly zeper ýetenligini aýtdylar. Ermenistanda ýüzlerçe adam paýtaxt Yerewanyň köçelerine çykyp, ýüzi nikaply adamlar tarapyndan ogurlanyp urulyp ýenjilenligi aýdylýan protestçi goldaw bildirdiler. Hüjümyň pidasy opposision kanun çykarjy Artak Hachatryan ýakynda täze salgytlara garşy çykyş eden protestlere goşulypdy. Hökümet bir näçe aýlap udaga çeken demonstrasiýalaryň ýa-ni salgyt düzgünlerini işe girizmegini izah etdirdi. Hachatryan 7 fevralda zor bilen awtobusa mündürilip äkidilipdi we 3 sagatdan soň öz öýüniň golaýynda ýenjilen görnüşde huşsuz tapylypdy. Owganistanyň paýtagty Kabulda yer üstündäki dawanyň dowamynda dören ok ataşyk zerarly paýjygaly waka ýüze çykdy. Owganistanyň parlament agzasynyň gatnaşmagynda dören çakmyşykda 2 adam yaralandy. ýa-ni polisiýa barıp tertip düzgüni ýola goýdy. Bu waka boýunça derine başlandy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.